ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. Ondan soň sizler ey gomrahlar, yalançy diýip hakda ýalana nispet berýänler. لآكلون من شجر من زقوم. Tahqiq siz zakkum diýen bagdan ýersiňiz. فمالئون منها البطون. Pes şondan garnyňyzy doldurarsyňyz. فشاربون عليه من الحميم. Pes şoň üstüne qaynan hamim atly suwdan içersiňiz. فشاربون شرب الهيم. Pes qızgın suw içersiňiz, suwsan diýen içişýän. هذا نزلهم يوم الدين. Şudur kafirlaryň ziyafatlary kıyamet gününde. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. Biz sizi halk edip wujuda getirdik. Pes näme diýip tasdiq etmeýäňiz? أفرأيتم ما تمنون. Siz habar beriň, ol bir gaçry suwy ki hatynlaryň rahmine dökýärdiňiz. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. Aya sizmi şonu eneň rahmine surat berip, can berip, beşer edip halk etýän, ýa-da bizlermi şonu surat berip, halk edip, adam edip dünýäge getirýän? نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. Sizin araňyzda ölümi biz mukarrer etdik. O biz bi hiç wajh aciz däldir. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. Sizin awalyňyzda siz ýani başga bir milletini halk edip getirmekden we sizni bilmeýän zadyňyzda tebdil etmekden. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. O tahqiq siz awwaldaky yaradylşyny bilýäňiz. Pes näme diýip şonu ýad etmeýäňiz? أفرأيتم ما تحرثون. Pes siz habar beriň, ol ekýän zadyňyzy. أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Aya siz göwürdip bitirýäňizmi? ýa-da biz göwürdip bitirýärsmi? لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكرون. Eger biz istesedik şol ziraatni awralan saman ýan ederdik. إنا لمغرمون. Pes şu suratda siz täçjübe galyp aýdarsyňyz, tahqiq biz tawanyga galandyr. بل نحن محرومون. Belki biz mehrum bolupdyr diýip. أفرأيتم الماء الذي تشربون. Pes habar beriň, aya gördüňizmi? Ol suwy ki siz içýärdiňiz. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Aya şonu siz nazar etdiňizmi bulutdan, ýa-da biz nazar etdikmi? لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. Eger biz istesek şonu şoğur ederdik. Pes näme diýip şükretmeýäňiz? أفرأيتم النار التي تورون. Pes habar beriň, ol ody ki ýakýadyňyz. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. Aya şoň bagyny siz tapdyrdyňyzmy? ýa-da biz tapdyrdyqmy? نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. Şonu biz tapdyrdyk, pende ibret bolsun diýip, o musafirlere peýda bolsun diýip. فسبح باسم ربك العظيم. Pes öl perwerdigaryň uly ady bilen Hudaýa tesbih aýdyp, Hudaýy nalaýyk zatlardan päkle.
فلا أقسم بمواقع النجوم. Pes men yıldızların gurup etip batyan yerleri bilen qasam içýärm. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Ve tahqiq şu qasam eger bilseňiz nihayetde uly qasamdyr.